3 sany 2 megapiksel gije gündüz reňkli alýan dostlar. Serediň bu kitaýskiý poddelkasy däl çist original Tiandiniň özi. Poddelkasynyň ýokarsynda şu ýerde kitaýskiý napisler bolýar. Bu Tiandiniň original özi. Şu ýere 2 sany 3 sany 2 megapiksel bir sany 2 kelleli PTZ-ni ustanowka etmäne geldik. Pulny ustanowka edenden soň obzoryny belläp geçýän dostlar. Şu kamerada poýa poddeşkasy bolmagy üçin ine şu ýerde ine poýa splinter diýip ýazyklydy. Öz gapdalynda hem pitaniýasyny berýär, hem poýasyny berýär. Şu PTZ-da raşşitini gelýär dostlar. Bunuň bir obzory şu tane alýar. Beýlekisi tutuş aýlandyryp berýär dostlar. Görülür ýene bir kameramyzy şöre goýduk. Onuň obzory ine şu ýerde atasynyň howlusy bar. Şu tarapyny tutuş obzoryny alýar dostlar. Poluny goýanymyzdan soň telewizorda-da obzoryny belläp geçýän dostlar. Oglanlarymyz işläp dur. Biri bärde. Indi raspoliter korobkasynda akuratja ýag suw geçenok. Kabeller akaratny ötürip sallanyp ýatan ýeri şu ýeriniň obzoryny alýar tutuş. Kameramyz bärden goýuldy. Obzory tutuş tarap goýuldy alýar dostlar. Beýleki kameralaryň polnusy edenden soň obzoryny belläp geçýär. Dostlar ine ustanowkamyzam dyndyk ine işgärler çok şükür. Görşüňiz ýaly telewizorynada baglap berdik. Bir sany PTZ wideonyň dowamynda görensiňiz üç sanam iki megapiksellik kamera. Gije gündüz switnoý Tianiniň original öz firmasydyr. Şunuň hemmesi dostlar 38 million boldy dostlar kerkiçä baryp gurnap berenimiz. Hemme zat içinde 100 metrem kabel içindeydi dostlar. Eger 100 metrden geçen ýagdaýynda özüňiz bärden hasaplaşýas öz şu gurnalan ýerinde. Kimde kime dostlar gurnatmak islese arkaýyn meň bilen habarlaşyp bilersiňizler. Şu wideonyň soňunda hökman şu taýda mana öz sosial medialarym, YouTube kanallarym hemmesi bardyr we nomerlerimi şu taýda goýup geçerin şu ýerde.